satıp bolmaýar. İki dağın ağacının başını diýe bir bolmasa satyp bolmaýar. Magırlygyň agyr nähäň daşyny gol bile göterip atyp bolmaýar. Geltediňden bolmaz beýik minara. Yaman hatyn duşda bir ýagşy äre, başyn kesip ganyny döküp kenara ya öldürip ya da satyp bolmaýar. Hili sünnet ýenin ulursa adyň. Seni yaman görmez ýakynyň ýadyň. Golunda bolmasa bir gerek zadyň menki diýip başyny tutup bolmaýar. Bakyrlar mal diýer, baýlar derdiýer. Yekeşekli at ber, esrik ner diýer. Dünýäden doýmak ýok, ýene ber diýer, köňül maksadyna ýetip bolmaýar. Her kim elin görer pany jahana. Taglykda jepa ber beşirin jana. Bu dünýä bil baglan galar diýany dünýä dostlugyna bitip bolmaýar. Kör pakirler gözüm diýer görmese. Azaklar ayaksız turup görmese. Her kimin istegini Taňry bermese barıp maňa ber diýip tutup bolmaýar. Magtym boly. Netigatym bolmasa. Sany geçmen her kim gulak salmasa. Ýigit köňüli söýenini almasa, ýynjalyp parahat ýatyp bolmaýar. Beýik dağın başynda üç agaç diýen nusgadan bar. Ey görmez daşynyň ýakynyň ýadyň diýen nusgadan bar. Magtym boly. Sözüň diňlän bolmasa, netigada gulak salan bolmasa diýen nusgalarym bar. Doğan bolsa. Peddah. Eýran tuğranynny goluň astyna sürgünenni, bidögran sen peddah. Kullu türkmen oynar şölüň üstünde dökme bilgin, nähakkan sen peddah. Bugün şah sen, erte geda bolar sen. Ýyldan günden dinden zda bolar sen. Bir gün janyň çykyp pida bolar sen, gazanypsyň şok günän sen peddah. Gözüm ýetdiýä bilseň, başym alar sen. Ya künnüläp meni şaýat alar sen, men hak diýdim, sen şok günä galar sen. Bu alyşnyň bilen jany sen peddah. Sen türkmeniň ýylyn gülün sollardyň. Ganlar döküp gödel ýugurdym toğullardyň. Şehit bolanlaryň serin garlardyň. Onu sen tagtykän sen peddah. Halkyň gözü çokdur, akbalyň yaman. Ya ölersen, ýazyndandyr beýguman. Tagtyň syňyp, diýme galar men aman, çünki zäher kıldyň nan sen peddah. Birmanyňdan taýlaň düşdüýler. Goluň urduň nak gözetýler. 40 gamçydan buýurduň nädik beýillere derýa etdiň gözde huun sen peddah. Ayırdyň atadan, ýene gardaşdan, gollardan, ayakdan, sakallan, saçdan, dennandan, zybanyň akyllan, huşdan, zynnan etdiň pyjagan sen peddah. Ayırdyň agryp garlyarlarymyz, belege ýetendir tartan zarlarymyz, adamlar asylgy durýar darlaryňyz, ýüzden tutdyň bil gassab sen peddah. Brawy, derdaýdyp, derde ýanmaly. Gan ýudup, zalim peddah ganmaly. Diri özüm, lakin ölü sanmaly, aňsa öllür, bir desany bol peddah. Bili bolmasa. Her kim sulu mennir olmadygy bar, sünmül tasy, kılsa bili bolmasa. Yürekleri at başydek batyrlar, hatynsa ýok at ýaragy bolmasa. Näler görjekdir beşim köňüller. Gadan orta solar açylan güller, bagy şere saýraşan şeýda bilbiller, tol goýça ýok, gonar gülü bolmasa. Söýleseň her ýany ýökser bitiller. Arkadan yel ötse şular şemallar, ýaşyl baş sonular, gazlar garkyllar, haly harap düşer köýli bolmasa. Ahyr bir gün bolar, ahyr zamany. Asrafil sur salsa, bolar zamany, gyrgy gören guşlar almaz aguny, guş kanaty tüy guyrugy bolmasa. Guşlar uça bilmez, guyruk kanatsız. Aşyk ýara yetmez zady perýatsız, bir bedew hanazat bolar syýaksız, guyrugy käkili ýaly bolmasa. Ahyr zaman bolsa şeýikden päl gaçar, kelamyň güdünden hat galma göçer. Yaban nak susuz arıga oğuşar, her kimin sahavat hayrı olması. Başın koşma, kadar ülmez bezzada.
Goştan goşkul başyň bir atyldada, bir ýagmadak buldy meňdär howada, her kişiýeniň hümmet haýry bolmasy. Magtym uly, bildiň, mundag zamanlar. Käla suwdy bolsa, soňra ziýanlar, her ýigidin içi doly armanlar, gara göz iýinçe bil, ýary bolmasy. Sözüm var, wagaz. Gulak salın gardaşlar bir ajaýyp sözüm var. Ne edmaýyş eýleýir dostlaryna perwerdiler. Jahan işidir jepa kim gördü annan göpa. Hakyň dosty Mustafa galmamış birodyger. Peýgamber ýok, eýdinden nur döküler ýüzünden. Älim onuň sözünden tapdy nizamy karar. Ey din isteyen dostan, bolmamalyň meýmestan, aýdaýyn bir hoş dessan eger bolsaň gyrydar. Siz düşgüç demeýinlerge, yel ýok golly dinlerge, mesçitde müminlerge wagaz aýdardy peýgamber. Resul minberge galmyş, 3300 ýygylmyş, zumga üçün jem olmuş sahabalar näki bar. Yaranlar hayran wala, töd ýetişdi bu hala, hak üçin berilen mala her bir ýerine on taýýar. Diýdi Ali, baraýyn, ne bar etken göreýin. Allah üçin bereýin, azy köp, her ne kim bar. Geldi diýdi, ya Zehra, köňlüň uýdurma gahra, berip alaýyn behre ger teňe bolsa taýýar. Batma dir, bolsa dirhem, barsam tagama bersem. Bikin uğru diýdem, gün ýarym haşdyraglar. Diýdi Ali, ya Subhan. Telmurup bakyp perýan, çykdy gapa, näge han gelli bir saýyl duşar. Diýir, kylmagyny naşat sen. Eýle başym azat sen. Sen bir müşkül kuşat sen 40 000 tylla kardım bar. Hatynym bardy, öllü. Şeýrhara gyýdym gally, öýüm köm gyran boldy, şunça boldum men evgar. Gedaýa, sen gallydy. Oğlunlara gelliydi. Bir cehütü alliydi oğlunlarımızdan har. Pulun eder men garaw, öýüme gelmiş birew, oğlunlar bolsun girew pulun bolguyunça taýýar. Cehüt sakladı gulny, Aliga berdi pulny. Gedaý hem tutdy ýoluny gitdi hoş horram var. Batma oturuydu. Oğlunlar girewdi, enesi görüp Cehüde diýdi, nedir oğlunlar? Agasy diýir alarny satdy aly bularny. Gollanyr men gullaryny pulum bolguyunça taýýar. Diýir, aga aman nurbot, tä gelgen şagol Hazrat, sakla bularny hormat gör, ne bolar ahyrkär. Ol ulu Cehüt etmez, enesiniň sözüni tutmaz. 33 gulaç 170 40 gulaç guýusy bar. Cehüt aýdar gullaryna, düşün guýu ýollaryna, ýepsi küýde gollaryna durmaňlar, suw çekiňler. Götürdüler küýdäni, gördü Cebrail onu, Mikail sıktı yerini, aktı guyu çeşme var. Küýdäni galdyrdylar, çeşmeden doldurdular. Durmaýyn geltirdiler, bollu Cehüt şermesar. Küýdäni kumga döktü. Dükönmez arık aktı, çay daşıp düzgü çykdy, Cehüt görüp etdiler. Cehüt eýleyip hyzmat, getirdi nazyny gymmat, tuttu bularny hormat diýdi, bolmaň bir karar. Şahzadalar salamat, köňülleri imarat, Ali eýlep tähäret, köňlüne gamy besýar. Hakka eýleyip niyaz diýdi, ýa şäherasat. Kılly bir rekagat namaz gördü bir guşdy ýerine gar. Boyun mer görden hünjü, bagazy älim genji, şahzadalar goňjy diýip tutdy, beýek bar. Guş rowan ganat sally. Ali'ni gökkä ally, berk tut diýip owaz geldi, gitdi Ali barhabar. Ol murgu zerrin nakkaş, asmanlarga vurup baş, Ali'ni ülköden daş eltip sally bir diyar. Yetişdi bir diyarı, hayran bolly bul käri, ister yer adyn sonra hiç erkek ýok, ayal var. Diýir, ne bir hatap känsiz, ne hoştupat hoşşansiz, ne şün tamam zinansiz, garibim, berin habar. Diýdi, aýtmagallar. Halk içerde doludur. Humus uşurmalydyr, mesçitler harwar. Alym onu eşitdi. Täze tähäret etdi. Halkyň jemine gitdi, tutdu bir günüşde karar. Wagaz çykdy minbere. Halka nesihat bere, sözün tapmada sıra ýyglap oturdy naçar.
Netigatyň dilpedir. Tapyp senden halk huzur, halklar aýdar, şa wedir, il sözüňe intizar. Wagz dir, boluň äge, ýadymga gelmez näge. Wey wedir, wey padşa, munna Muhammedi bar. Diýerler, tapsak Ahmedi, eýlermiz oňa bedi. Bar bolsa Muhammedi parlarmyz setkedar. Şerin eýläp dillerini ağlap almış illerini, ata-baba ýollaryny terk edip bolmuş bidar. Wagdaýdyr, ey merdan, köňlüm gorkar olardan, çağırayn münmerden ol özün eýler aşkar. Wagda gulak salyp uşu pendini alyp barça razy bolup oturdular intizar. Wagdyr, hak gudraty, peýgamberiň hormaty, özüň bilir ey feti 12 sowalym bar. Eger özüň bildirseň, garşymda gelip dursaň, sözüm jogabyny berseň mal berey harwar. Gahry gaýnap başyndan, turdu aly joşundan, bardy wagda peşinden dir, menem Ahmedi var. Gul bolarmy takdyry. Bilmez, bir nire. Ne sözüň bolsa soňra 3 sowalym bar. Mescid içine zuha dek, halklar diýdi suha dek, aly bir ajdarha dek sürnüp turdy sütün var. Gopa düşer tennejan, lerdana geler jahan, wagz diýer, ey juwan, gelmesin gahryňdan har. Aýdy şarga ýok tabym, o kargy ýok kitabym, wagz aýtsa jogabym men sorar, men beýek bar. Şiir sözünü tamam etti. 4 alan kelam etti. Nobat kapra etti. Görün sowalyny sorar. Bir nedir 2 bolmaz. 2 nedir 3 bolmaz. 3 hem nedir 4 bolmaz. 5 6 ýok barabar. 5 nedir 6 bolmaz. 6 bar 7 bolmaz. 7 hem 8 bolmaz. 9'dan sözlü ahbar. 10 nedir 11 bolmaz. 11 hem 12 bolmaz, 12'den 13 bolmaz diýip tamam etdi kuffar. Aly hakyň kitabyny açyp Magripet babyn, aýdy wagaz jogabyn dinleýin ey şähriyar. Taňry 1, 2 bolmaz. 2 ay gün 3 bolmaz. 3 gütür hem 4 bolmaz, 4 enafyrdyr şahar. 5 namazdyr, ol 5 wagt. 6'dır 6 jehet. Heft 8 cennet 9'ünde hamle var. 10 hazyan işi kup, 11 piter Yakup, 12 aydır mergup dir dağın sözün var. Rastır deyip açtağız. Hat edip yazdı kağız, kabul eyledi wagız hem barça halayıklar. Wagız durdu beligi, kail bollu geligi. Halklar aýtdy alygy, sen sonra ne sözün var? Al gaçdy kitabyn, döküp gözünden abyn. Aýtsa wagaz jogabyn barça birden aýdyňlar. Aly diýer, wagaz diýsin, wagaz sözüni şa diýsin, şa diýdiğin halk diýsin, men hem soraý beýek bar. Alaýyk jemgi äge, kabul etdiler näge, wagaz wedir halk uşa barça etdiýär. Şiir Huda şahat bolup, Hudaga şükür kılıp, nobat Aliga gelip sorasyn şiir jep bar. Nedir arşda bitilmiş? Tuğba ağaçta yazılmış, behişt kapsınna bitilmiş deyip tamam etti guftar. Wagaz eýledi pikir. Kılmak gerek deyip zikir. Wagaz gördü, iş şükür aýtmaksy boldy ey yar. La ilahe illallah, Muhammed Resulallah. Üç deyip bunu halk uşa musulman bollu küffar. Şa verirdir özlerge, hor tutmadık gözlerge. Aýtmak wajip bizlerge diýdiler bolluk ikrar. Halka ağlam berdiler. Küpürden din uğrully, dine taglim berilli kıllar guslu guffar. Hak ondan rahmet saçıp, nur gelip zulmut kaçıp, şa alı boynun gusup köp yığladı dar. Dir, ey şah-ı velayet, bir hoş vaqt olluk gayet, senden taptık hidayet, sen ıslam ettin aşkar. Toradura gelgenin, ol hem aytti bolgunun, her nezar yığılığının ettiler ona nisar. 100.000 altın bir nağtı, çep koynuna bir ağdı, allı galadan çıktı geldi ak kuş dernigar. Oğulku kimin etti? Kuş ayağın bek tuttu, kuş uçup hova gitti, eyledi dağılıdar. Cehütler karşı gelip, ağzadı ikram kılıp, barça sıradi olup mal verdiler bir şumar.
Hakkı eylap zarlaryn, bile alıp barlaryn getirdi oğlunlaryn Fatma annan bir habar. Şekeyleme bol köydü. Artığın koyup öýde 40 000 altın zöhüde berdi ol şah saftar. Zöhüd hem pulunu aldy. Ali mescitke geldi. Ol peygamberini gördü, salam eyledi ey yar. Biş hazretke laýyk. Resulga bolmuş aýyk, Resul aýdar halaýyk ne kılmış şiir jepbar. Ali mescitten gitti. Gör niçe işler bitti. Bir şähri musulman etdi, halk namaza intizar. Oşo hakynyň guludy. Bişek şahy welidi. Resul aýdar alyda soraňlar köp habar bar. Ali ol tutgun guşun hak üçün etgen işin bir şäher musulman edişin jümläge berdi hak var. Habaryny berdi Haydar. Diýerler Allahu ekber. Täsin galy peýgamber soň namazga durdular. Hak diýip gözden döküp hun. Her kim munna berse don, bu dünýäde biri 10 berer ol pergördüler. Ali beýle hat ýazdy. Müminler köňli gazdy, bolar ahiret muzdy, bi hasab o bi şumar. Janym zurgo mestidir. Köňlüm hak peýwestidir, dostum aly dostudur, ger ihlasyn bolsa bar. Magtum ul men jana, ananmaz men zahana. Duada ýat kılany, eýem bolsun medetkär. Söhbet ýagşydyr. Adam bolsaň gulak goýgul ýögüdi alimler ýanyna söhbet ýagşydyr. Atarmyn saparmyn algyr ýigide ýeri gelse aman nurbat ýagşydyr. Hemra bolup oturmagul pis bile. Poko degseň beýniň dolar ýys bilen göwhür daşyn ýülük etseň mis bile gymmaty ýegsilmez hormat ýagşydyr. Zynhar kassetmegil ýydygyň nany. Köňlüň haýry bagly, satkyň imana, hiç azar bermegil bir musulmana ogry ýerden bir dogry it ýagşydyr. Käşke adam bu dünýäge gelmese. Gelenden soň ömür sürse, ölmese, goldan gelen ýagşy işiň bolmasa köňül içiri, ýagşy niýet ýagşydyr. Magtum uly, niçik geçler odugar. Hakka şükür et, barma namardadan har, yok döwletden ýegdir, bolsa bir hüner, mün hünerden zerre döwlet ýagşydyr. Şahy galanlar. Aşıklar ehlinin hany sultany, tejelli tagtynyň şahy galanlar. Gederem ýollar ýitirip ýaryny bilmenem habar ber, gaýsy galanlar. Men bir ýolly şunça dille bolmuşam. Mande galyp azizligim bilmişem, şewliýini mejnuny alyp gelmişem, pehliwan pir ýary gaýsy galanlar. Habar aldım Bağustan gülünden, rengi solmuş bağda kazan yelinden, gerdanı kes kalkı pelek elinden, menevşe tutulmuş yatırınlar. Koşluğum yok, oynamağı gülmeği, rakip koymaz, doğruluğan gelmeği. Bir hılgutta yar haberini almağı, senne bar aşnalık kıyıtgalanlar. Gündüzün pikiridir, oydur akşamın, bir esme geçirdim wagtyny eýämiň, ýaryp kerem etseň bile bir jamyň gıybatyn aýt ne bagady galanlar. Seýdiň o ýaradan kadir tupgany, men garyby şad eýlegin pynhany, götürdi älemi, tuttu jahany aşygyň naly sesi galanlar. Magtum gulu aýdar, istihan seniň, senindir damar senin, gan senin, gıyma düşün akıl senin, can senin, doğduğumu tuttul tafgalanlar. Geçmeli dünyadır. Ey yaranlar, musulmanlar gelip geçmeli dünyadır. Gurbi yeten goç şigitler döküp saçmalı dünyadır. Hiç kim bunu tutmaz orun,
Tağlıkta döküp saçbarın, munça yığınap, nätti karun taşlap kaçmalı dünýädir. Bu dünýäniň gamyny ýersen, adam oğlu bil ölüýärsen, perdi şöwü gaty diýersen, ýerini gusmaly dünýädir. Zulüm ýagar başlaryňa, awy gataraşlaryňa, munna eden işleriňe gasap geçmeli dünýädir. Mağtym ulu okuyup Kur'an, Hudadan dilegil iman, her yigit ölse bir nişan, ornu öçmeli dünýädir. Yağmur yağdır sultanım. Senin de kadırdan dilegdilerin, rehmeyligin. Yağmur yağdır sultanım. Garibam, gamgynam nalı şeylerin rehmeyligin, yağmur yağdır sultanım. Kadir Allah dökkün nusrat barani. Yekinin hemdesi yerin yarani, yerin göğün arşın kürsün subhani, rehmeyligin, yağmur yağdır sultanım. Bilbiller mes bolsun, elem ayılsın, gaýgylar dep bolsun, gamlar sowulsun. Nowşirwan wagty dek sahan ýaýylsyn, rehmeyligil, yağmur yağdır sultanım. Rahmetin işi arşdan açılsın, nurun iyinip bir yüzüne taşılsın, gubar güçtün elem gerdi gasılsın, rehmeyligil, yağmur yağdır sultanım. Elem takdir gözler, hakkın permani, zahanı besseyle sıksın armani, sennen müter dertlilerin dermani, rehmeyligin, yağmur yağdır sultanım. Ben ne biçareyim, ne badır menne, Rahim sen, Rahman sen, Kerem kän sen. Keremin bolmasa gallyk dermenne rehmeyleyip yağmur yağdır sultanım. Dergahtan dilenler nalyşly gullar, münazet eýleyip açylar tiller, yamanlyk götürülip ýaýylsan iýiller, rehmeyleyip yağmur yağdır sultanım. Mağtym uly, aşkyň eýler ýarady. Aşkyňny kemal et, goýma arada, ýetirgin maksada, magşar murada, rehmeyleyip yağmur yağdır sultanım. Yüz bolar. Bolsa özü mert ýigit her bir jaýda yüz bolar. Namartlar bilseňiz, it her kes bilen yüzgöz bolar. Ne günah bar edilse, otdan ýegdir herisse, saz bolmagan meýlisse, gürleşden hem saz bolar. Menik balym unudum, panydan allym gadam, özün oňarmaz adam her ýetene sez bolar. Ne gayratly bu dağlar, bir gasap ağlaglar, köle giyiripdir dağlar, misaly bir gaz bolar. Namartlardan yaman ýeg, her zulümden peýman ýeg, nice gyýzdan juwan ýeg, ýagyşy yaman gyýz bolar. Odal baştan bermese, gaýy hasret görmese, pelek tyýgyn urmasa kış paslymaz ýaz bolar. Hak bermese odalla, bir zulümdir edelle, azap nerse gözelle, gaşyn kaksa naz bolar. Her güne şükür eýleseň, elimiň zikir eýleseň, dünýäni pikir eýleseň, teşgüşün görüp baz bolar. Bir dertliň ýanyna, bolsaň adam sanyna, aşyklaryň janyna bak sönmez köz bolar. Islänim bir göz görse, gögnänim bir dil sorsa, bir ýigidiň guşy tursa, her bir söz düz bolar. Diýerler ahir zaman, ataş tulanyň yaman, bawer kılmagyl guman, beýle teşwiş giz bolar. Gammaty bar dinanyň, tarip kılsam bar zadyn, badym wabak jenanyň boýlary deraz bolar. Niçe isler ulumal, niçeler yetmez hyýal, pelegi kılsaň ahmal asmanyna perwaz bolar. Bany dünýä gedenniň, sen elimden bedenniň, akalsyz ýaňra ýigdiň iýille gadry az bolar. Kimler zerli bas geyse, ançalar zehir ise, ýaşy dost bir söz diýse, janyň içine duz bolar. Bany teşgüşe goýar, kimler panhanyň ayar,
Kempir özüni gıyız sayır emma goýuny buğuz bolar. Muhammedin ümmeti, boynunadır sünneti, her gözelen gammaty yüzde imtiyaz bolar. Derdim kılınsa ıhsan, yürekde biter bossan, kıllığım azap dessan, mecnunanı yaz bolar. Ne iş gördü gözlerim, gabahattır yüzlerim, mağtım gulu sözlerim, sade koştan uz bolar. Malı seretmez. Oğula mal yağışı, malın baş yağışı. Baş devletin tapan malı seretmez. Doğumuduk oğullun doğun taş yağışı, nadan oğul, atasını seretmez. Atta yak olsa başkasıyın olmaz. Eğer de gayrat bolsa işi kıyın olmaz. Sögüş günü muhannetse üyün olmaz. Yere karar, yüzgüyanı seretmez. Adamın öňüne serdary başlar. Bu şiitler naýda urur kılıçlar, kimse adam yıkap kimse at koşlar, avray tapmasa, paýet etmez. Eğer dostun geçerler adam aşgalsa, yar yardan ayrılıp aradaş kalsa, yaman hatın yağışı eğer duş bolsa, başını terk eder, daýat etmez. Köne dünya muhannetin öýüdür. Süýtor bolan kesin dogdok şahydyr. Altyn kümüş gözleriniň maýydyr, göz şiitleri bozuk şahyt etme. Dünya görküne edinler ne janlar. Nadany ýolukdy türpe jenanlar, erden galan, er ölün juwanlar göz şiiri gözler baýat etmez. Mawtym boly, garyp köňlün baý edip, kanagat ülkösün benne zaý edip, her kim öz yarını doğun ay edip, ayın gözler, başka ayet etmez. Mal yağışı. Adam olup adam kadrını bilmeyen onun yine otlap yürün mal yağışı. Sözlü gönlü söz manasını bilmeyen onun yine sözlemeyen lal yağışı. Hudayım saklasın şerden kakardan. Minnetli aş ağzı olur derdin. Ey yaranlar bir bağdarsız şehirden onun kibir gulep yatan çöl yağışı. Her kimin özüne müsürdür sayı, yadından sıkmayır bayramı toyu, can sağlığın bolmaz hiç deni tayı, ağışam yatıp ertir şükürün kıl yağışı. Bir biwapa yara gülüp bakandan, şirin zani aşvodana yakandan, yat iyillerden musafirlik şekennin, ursa sökse, horlasa da iyil yağışı. Mağtım ulu, sözde gül sen her vaptan, bir dünya tutturmaz şüyrüktür düyüpten, anırsı gelmeyen kuru bat gepten, ondan kibir şula bütün yel yağışı.